Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Bugünkü dersimiz musulman doğanlar astrologiya ve goroskop barada bolur. Bilişimiz ýaly umumyny musulmanlaryň içinde, hususan türkmenlerimizin içinde İslama, İslam akidasyna, tawhide, imana ters bolan inançlar bar. Dine ters bolan inançlar bar. Bul inançlar şeýle bir erwet inanç, hatda bir kişinin imanını puja çykaryp eger tawba etmän ölse ebedi cehennem edip biljek derejede erwet inançlar. Palçılıkdy, bilgiçlikdi, awayan kıyalakı erwet ırımlar, gawrlara çokunmak, gawr parazlyk we şoňa beňzeş. Näme bir näçe şoňa alaka İslama ters inançlar bar. We şolaryň biri hem musulman doganlar näme? Astrologiya we goroskop inancı. Biz näme üçin İslama ters bolan inançlardan dersimiz başladık. İnşallah Allah nasip etse bundan sonra devam ederiz. Birinci bilen şu astrologiya ve goroskop inancından başladık. Asliyetinden bundan ön düşünürmeli zatlarım ba. Ama biz şunu sayladık sebebi şu günkü dersimizde astrologiya ve goroskop barada geçmemize näme sebep boldy? Bilişimiz ýaly 2019-njy ýyl miladi hasabyna boýunça hristiýanlaryň täze ýyly geçdi. Bizim hem köp insanımız SSR döwrüne öwrenipdir, däp bol kalypdyr. Özleri hem bir habar şu täze ýyly belleýärler. We muň ýany bilen bir bilelikde Xitay goroskopuna göre her ýyla bir at berilýär. Hristiýanlaryň miladi hasabyndan 20-15 gün soňra başlamagyna garamazdan näme şolaňam her ýyla berýän haýwan ady bilen täze ýyly birleşdirip bu ýyl it ýyly, bu ýyl doňuz ýyllyp näme şeýdip köp kişi biri-birini şol haýwanyň atlary bilen gutlap, biri-birine näme internetiň üstünden WhatsApp'tan ya başga emodan zatdan şeýdip özlerine näme doňuzyň suratyny urulyp şeýdip şu zatlary etmekligi şu dersi birinci bilen geçmekligimizden näme sebep boldy. Indi musulman doganlar dersin başynda ilki bilen bellemeli zat astronomiya bilen astrologiýany bulaşdyrmaly. Bizim gurruna etjek bolýan meselemiz astrologiya barada. Astrologiya barada. Emma astronomiya näme? Astronomiya gökdäki jisimleriň, ýyldızlaryň hereketini, ýerlerini, himiki düzümini öwrenýän bilim. Bu bilim peýdalalym we İslam näme? Dinimiz İslam hiç bir insaniýete peýdaly boljak hiç bir ilmi näme etmeýe, gadagan etmeýe. Beter dinimiz İslam, Kur'an bilim öwrenmekligi, ilmi öwrenmekligi, öňe gitmekligi, täze zatlaryň üstüni açmakligi, açyş etmekligi we ösmekligi ünneýe. Emma gynansak da biz dinimizden bir habar bolup ýörenligimiz üçin hem dünýämiz iza gitdi, hem dinimiz iza gitdi. Biz pikir edýäs, İslam dilse 4-5 tane gadap desturdan ibaratdyr. Kur'an diňe ýazsa golýan kitap myka? Ya da misal üçin diňe din nikadan ibarat myka? Plan käwir ýazsa edilen ibadetlerden, däp desturlardan ibarat myka? Gepin ýa İslam dilse käwir däp desturlardan ibarat myka diýip düşünüpdir. Asliyetinde bolsa näme? Din, İslam bizim tutuş hayatımızı öz içine alýar. Bizim tutuş ýaşaýyşymyzy tertip düzgüne goýýar. We bize peýda boljak ilmi, bilimi ünleýe öwrenmeklige çagyrýar. Demek bizim gurrumyz näme? Astronomiýaň üstünde däl, astrologiýaň üstünde bolar. Astrologiýa näme musulman doganlar? Astrologiýa ýyldızlaryň we asmandaky başga jisimleriň insana we ýer ýüzündäki wakalara täsirini düşündirýän ugur. Ýagny astrologlar öz ýanlaryndan şoňa inanýarlar, gökdäki ýyldızlar, ay, gün, başga da planetalar, şolaryň hereketleri, şolaryň ýokardaky durýan ýerleri, şolaryň öz arasyndaky bolan gatnaşyklary, ýer ýüzündäki bolýan wakalara täsiriniň bardygyna inanýarlar. Şonuň üçin hem diýerler, sen plan wagtda doglan bolsaň, şol wagt plan ýyldız plan ýerde durdy, sen ýyldyzyň plan datdy diýip, soňam şoň netijesinde düşündiriş berip başlaýarlar. Hawa näme? Gepin gaýsy astrologiýa ýyldızlaryň we asmandaky başga jisimleriň insana we ýer ýüzündäki wakalara täsirini açyklaýan ugur. Bellep aýtmaly zat musulmanlar astrologiýa bilim däl we hiç ýyl subutnamasy ýok, asly ýok, esasy ýok. Şeýle bir guru düşünürüşden ibarat. Elbette astrologlar nämäni insanlara inandyrjak bolýar? Astrologiýa gadimdan gelýär. Näçe müň ýyllyk taryhy bar. O şoňa beňzeş plan gadim paççalaram şoňa inanypdyr diýip
Şuna benzeş zatlar bilen insanlara näme şunu inandırjak bolýarlar we şeýdip öz haritlaryny satjak bolýarlar. Hakykatda bolsa hiç bir bilim taýdan subutnamasy we esasy bolmaýan zat we öz içinde hem bir sürü gapma garşylyklardan dolu bolan bir düşündiriş ogur özü boýunça. Ve astrologlar näme diýär musulmanlar? Astrologlar yerden misal üçin göge serediýär öz ýandan şo ýokardaky ýyldızlaryň duruşlaryny hasaplap, yerlerini hasaplap, şoň kartasyny çykarýarlar. Şol karta çykarýarlar, we şonu çizýärler, we oňa näme diýip atlandyrýarlar? Goroskop diýip atlandyrýarlar. Goroskop diýip atlandyrýarlar. Ondan musulmanlar, astrologlar, ýani asmannaky her ýylyz toporny aýa ýa-da mewsum bilen, aý bilen ýa-da mewsum bilen baglanşdyryp, şol ýylyz toporlaryny özleri şo näme at beripdirler. Misal üçin zodiak ýylyzlar topor diýip atlandyrýarlar, 10-ka bölýärler we özleri üçin näme şo zodiak ýylyz toporyny at goýupdyrlar. Her aýa bir at beripdirler. Misal üçin Goç, öküz, ekizler, lengeç, arslan, sümbül, terezi, içyan, okyay, oğlak, qova, balık. Şeýdip näme atlandyrypdyrlar. We şoňa da näme diýerler? Gün batar goroskopu diýerler. Zodiaka görä düzülen gün batar goroskopu diýip atlandyrýarlar. Emma ýanky her ýyly bir haýwan adyny berýän, 12 ýyl aýlanyp gelýän goroskop bolsa, Xitay goroskopu. Xitay goroskopuna bolsa näme ýanky diýişmer her ýyly bir haýwan ady beripdirler. Näme diýerler? Misal üçin alaka, öküz, gaplan, towşan, ajdarha, ýylan, at, koyun, maymun, horoz, it, doňuz. Şeýdip atlandyrypdyrlar. Şeýdip atlandyrypdyrlar we moňa da näme? Xitay goroskopu diýilýär we şoňdan birlikde gün batar, günnäger goroskopu hem diýip näme? Atlandyrýarlar. Günnäger goroskopu hem diýip atlandyrýarlar. Misal üçin Xitay goroskopunda bir kişinin ýyly haýsy haýwan bolsa, şol haýwan bilen baglanşdyryp şoňa görä düşündiriş berýärler. Taç ýyly ajdarha bolsa, ajdarha bilen baglanşykly bir düşündiriş berýärler. We öz anançlaryna görä näme şo ýylyň haýwanlary ajdarha diýip inanýarlar. Bunu söýerseňiz, oýlansaňyz, azzakanna islamy tanaýan bolsaňyz, musulmançylygy, Qur'an tanaýan bolsaňyz, adyndan hem küfrüň, şirkiň ýygy gelip dur. Näme ananýarlar? Misal üçin doňuz ýyly, diýmek şo ýylyň haýwanlary doňuz diýär. Haýwanlar Allah aýyň günüň ýeriň hemme zanyň haýwanlary bir Allah. Emma bul din imansyz adamlaryň düzüp tapan zady, özleri şoňa inanýarlar we şol ýylla doglan kişileri bilen şoňlan baglanşdyrýarlar we şoňa düşündiriş berýärler. Goroskoplaryň atlarynyň ýanky ýylyz toporlaryna berilen gün batar goroskopuna her aýa bir at beripdirler. Xitay goroskopuna her ýyly bir at beripdirler. Şol atlaryň gelip çykyşyny gyzyklansak. Anan bir käbir kişiler goroskop men ýyldızym şol, men goroskopum bul diýip bir oýlanyşyp şunu bir gözleşdirip görsek, şol atlar nerden gelip çykypdyr? Şolaryň hemmesi musulman doganlar köp tanrıly, küfür we şirk bolan anançlar bilen baglanşykly. Misal üçin zodiaka görä düzülen ýanky Goç, öküz, ekiz, ýanky ekizler, lengeç diýip atlandyrylan atlaryň her birini gözleşdirip görseň, Grek plan tanrısynyň ady. Grek plan tanrısynyň Allah saklasyn aýaly, ogly. Şoňa benzeş näme? Küfür we şirk bolan köp tanrılardan şolaryň baglanşykly. Edil şonuň alaqqa Xitay goroskopuna seretsek, adynyň gelip çykyşy bardy. Şolar näme üçin her ýyly bir at beripdirler, nerden gelip çykypdyr? Elbetde ýanky diýişme alaqqa bilimi taýdan subutnamasy ýok. Asly esasy ýok, aňyrsa bir gömük we küfür we şirk bolan ýörelge esaslanýan zat. Emma şonu da özlerçe bir zada esaslanyp düzüpdirler şunu. Misal üçin Xitay goroskopunyň atlarynyň gelip çykyşy barada bir näçe rivayet we iň meşhurlary näme? Budda. Hemmäňiz eşitýänsiňiz, Budda şu wagtky çokunýarlar heykeli we öň bir adam bolan şol Budda. Şol Budda diýär bir gün tokoyda haýwanlar jemlemek isleýär we haýwanlary öz ýanyna çagyrýar. Şonda diýär haýwanlar ýanyna bardylar diýär. Tertip boýunça birinji alaka bardy diýär. Soň öküz barýar, soň gaplan barýar, şeýdip näme ýanky ýokarda aýdan görnüşinde tertip boýunça ýanyna barýarlar. Bu da hem ýanyna gelenlikleri üçin
tertip boyunca bulara sila hormat hükümüne her yıla näme bir hayvan adını beriyor. Her yıla bir hayvan adını beriyor. En meşhur hikaye şul. Yani kıdişi malaka atlarından hikayelen gelip çıkışları köp tanrılı, müşrik ve kapır inançlarla, kapırlık bulan inançlarla bağlanışıklı zatlar. Budan ve şuna esaslanıp başka bir rivayette başka bir kapır padşah esaslanıp düzülen atlar ve goroskoplar. Ama bizim Müslümanımız hiç oylanman bir taraftan Hristiyanın təzeyilini bellap arçasını bedap detmaloz olup var. Bu gaptallarını getirip yankı köp hudaylı, köp tanrılı inançlardan gelip çıkan goroskoplara zatlara inanıp yor. İkisini birleştirip gowunu hoş dünyadan bir haber yok. Bu imanına ters, Kur'an'a ters, peygamberine ters, deyap desturuna ters, atavavasına ters. Ama bu Müslüman öğrenasam gelen ok, gözlasam gelen ok şu zatlara inanıp näme gowunun hoşlap yor. Başka bir bellemel husus Müslüman doğanlar goroskoplar nämen açıklayalar. Misal üçün astrologa barsan näme diýär sana? Doğulan ýylyňa aýt diýär, doğulan aýyňa aýt bilýän bolsaň sagadyňa aýt diýär. Sen onaň aýdýan şoňa görä sen goroskopuňy çykarýar diýär. Sen goroskopuň misal üçün zodiýaga görä diýär, goş diýär. Goş bolsaň sen ne şeýle bolmaly, sen beýle bolmaly, sen plan ýyldızlaklaryň oňuşýan, buňlan oňuşmaýan. Sen misal üçin şu ýylyň soňunda şol iş etseň, işiň oruna bolýar, etmeseň tersine bolýar. Ya bolmasa misal üçin goroskoplarda ýazyp näme diýär, goşlar diýär, şol diýär. Näme? Misal üçin ýa başyňyza şu ýylyň soňuna diýär, şu ýylyň soňunda diýär, saglyk meseleleri, kynçylyklar gelip biler diýär. Aw öýlenjek bolsaňyz siz üçin şu ýyl şowly bolup biler, bu ýyl şowsuz bolup biler. Aw ya bolmasa günlük olar üçin näme diýerler? Palatyp berýärler. Şuň ýa-siň işiňizde size gowy teklip edilmek mümkin ýa bir pully teklip edilmek mümkin ýa. Ya bolmasa diýär şuň ýa siz biri bilen söwüşmeňiz, urşmaňyz mümkin ýa. Onuň şu zatlara inanyp boran sada adamlaram eýem ýola çykanda öýünden çykanda biri bilen urşmagy, söwüşmägi özüni taýinlap gidýär. Bu şuňa benzer zatlaryň üstünde näme diýerler? Astrologlar adamlara näme şey düşündürüş berýärler. Hatta näme şeýle bir adamlaryň aň düşünjesi bilen oýnaýar şu adamlar näme diýär? Sen ýylyň misaly şun diýär, misal üçin aýdýan arslan bolsa diýär. Arslanlar öý aljak bolsa diýär 5 gatdan ýokaryk çykmalar, 6-njy 7-nji gatdan almaly däl diýär. Ya bolmasa suwa ýakyn ýerden öý almaň diýär. Ya bolmasa misal üçin sen diýär ýyldyň balyk bolsa öýüň diýär şu reňke boýasaň gowy bolar diýär, boýaga deňde diýär. Şuna benzeş zatlar. Şuna benzeş bir gülkünüç käbir adamlar şuna inanyp ýör, goroskoplara şun gadyp şeýlem gadyp. Hatta käbir adam näme diýär kişiler her gün men öýden çykmakam goroskopumy okap çykýany. Her gün men öýden çykmakam goroskopumy okap çykýany näme? Şu zatlara çyn ýürekden şeýdip inanyp boran adamlar bar. Başka bir mesele Müslüman olanlar şu zatlaryň üstü bilen bir batyl biz şirk dip aýdýas, emma bir gapdalan şu zatlaryň üstü bilen ýörüýte bir ur halyna gelip uly gazanç edip boran adamlar bar. Uly pullar gazanýarlar. Misal üçin käbir telekanallarda bizim ýurdumyzda bolmasa-da başga ýurtlarda ýörüýte günlük ýa-da hepdelik näme programmalar bar. Sagatlap adamlara kerkimin goroskopuny düşündirýärler ýeke-ýeke. Ya bolmasa käbir gazet we jurnallarda ýörüýte bölümler aýrylýar. Hatta käbir telefon şirketleri plan belgini uğratda plan yere abone bol, sana her gün goroskopuny uğradaýyn goroskopuny bilip şuňalakka hyzmatlar hödürleýärler. Bu näme goroskop barada müňlerçe kitap we jurnallar satylýar. Yani näme öz başyna bir ugur bolup giden we şuň üstünde müňlerçe näçe milliardlarça dünýä çapynda alsak pul gazanýarlar adamlar. Şu sada insanyň akydasyny bilmeýän insanyň inançyny peýdalan şu zatlaryň üstünde pul gazanýarlar. Hatta ýakynda biri kitap ýazypdyr. Kitabyň ady şul türkmençe şu ýylyň başynda ýazyp çapdan çykarypdyr. Kitaba şeýle at goýupdyr astrologlaryň biri. Kadar täzeden ýazylýar. 2019-njy ýylda bize nämeler garaşýar.
Yani hallerim dik geliyorsa kitabın adından küfürün şirkin isi gelip dur. Azıcık Müslüman oylansa, dinini bilen Müslüman bolsa, şun adından hem anıp boluyor. Şul nahilekke küfür inançtığını. Näme diye? Kadar täzeden yazılıyor diye. Kadar demek yazgıt demek, kadar Allah yazdı. Hiç kim kadarı ütködüben bilmeye, täzeden yazıp biliyor. Kadar bir Allah yazıyor. Ama bul Adam näme diýip kitap ýazýar? Kadar täzeden ýazyldy. 2019-njy ýylda bize nämeler garaşýar? O aýdýa dolar şeýle bolar. Awa mysal üçin Amerika Birleşen Ştatlarynyň prezidentine şeýle bolmaly, plan ýurdun prezidenti beýle bolmaly, ekonomika beýle gidýär. Şeýle gidýär diýip dolardan tut, siýasatdan tut, ekinden tut, hemme zatdan özü näme? Şeýdip ýazyşdyryp, düşündürüş berip, öz ýandan men ýylda seretdim, hasap etdim, şu zatlar bolmaly diýip ne şeydip kitap yazıp bu sözüne de inanıp bir toparın sağlamını satın alıp pul harcap şeydip näme şu zatlaryň üstü bilen dünýäň pulunu kazanýarlar. Başka bir bellemeli husus Müslüman dogonlar käbir adamlar şu goroskopa ynanýan adamlar näme diýe? Dogurdanam diýe, gabat geldi diýe. Dogurdanam gabat geldi, okuyan ol hakykatdan hem gabat gelýär diýe. Asliyetinde üns verseler gabat gelýän zat ýok. Bu işin içinde hilegarlyk bar. Sizin psihikaňyzy oýnaýarlar. Emma goroskopu eline alıp okuyan insan şoňa ananyp okuýar diýem näme barka diýip okuýar. Eýem näme özü şoňa meýilli, ýüregi, pikiri, düşünjesi şoňa meýilli. O köplenje şu zatlarynyň borandan aglaby bölegi zenanlar, aýal maşgalalar. O köplenje medil islendik bir palçylaryň, bilgiçleriň, ekstrasenslaryň edişi alakka şu goroskoplan o başka şuna meňdeş geljekden habar berýän diýenleriň üstünde durup habar bermekligi gowurýan meseleler nämeler? Söýgi, aşyk bolmak, öýlenmek, äre çykmak, pul gazanmak, awa kär gazanç şuna meňdeş zatlar. Köpü gyzyklanýan zatlar, hususan ýanky ýaşgylar hatam dini zadyny bilmeýän bolsa, kime äre çykar kam, kime näme der kam, o şuna meňdeş ýa bolmasa bir pul gyzyp boran adam bolsa her kimin pul gazanasy gelýär. Nädip gazanç ederken maňa nämeler garaşýaka we näme köplenç islendik bir palçy, ýalançy, bilgiçleriň edişi alakka bul astrologlarym şuna beňdeş zatlaryň üstünde köp durmakly gowurýarlar. Ýa bolmasa mysal üçin öz ýanlaryň sporta görä goroskop, saglyga görä goroskop diýip näme özlerçe her ogra görä düzüp otyrlar. Yalan namın üçin bir universitet gutarmak gerekdi. Öz ýanlaryň ýylda seredip hasapladym diýe toslaýa. Şeydip näme halka allap gelip berler. Indi ýanky diýişim käbir insanlar näme şuň dogry çykýar diýe. Dogry çykýan zat ýok. Siziň aň düşünjeňiz bilen psihikaňyz bilen oýnaýarlar we bir hilegarlyk we berdi. Bir hilegarlyk we birinji bilen aýtmaly zat size 10 san zat aýtsa goroskop içinde bir gabat gelse siz näme diýäňiz? Ananýan kişiler gabat geldi diýe. Şo birine ýapyşýar, şo birine öňe sürýär. Ol gabat gelmedik 9-syny agzamaýar. Bu bir. 2 misal bir kişi aýdýa, ön goroskopu ynanyp boran adamlaryň biri öz goroskopuny bulaşdyrypdyr. Misal üçin öz goroskopu öküz bolsa oň inanjyna görä, bul näme goş diýip goş bilen bulaşdyrypdyr, öz goroskopu goşduryp beren eken. O näçe wagtlar her gün ýa-da aý şu goroskopuny goşunkyny okuyan eken, öz ýanymdan aý dogry çykdy, gabat geldi, plançat gabat geldi diýip ýordum diýe. Soň bil galym diýe men goroskopumy bulaşdyryp durýan, men goroskopum aslynda goşda eken öküz eken diýe. Soň öküze gap başladym, öküzdäki diýilen zatlarym gabat gelip başlatdy diýe. Şonda bilip galym diýe näme bärde bir näme hilegarlygyň bardygyny diýe. Ýene bir diýe mysal üçin astrologlar näme diýe? Plan ýylda kulan dostluk gurma diýe. Oňşmarsyňyz diýe. Ýa bolmasa hatda käbir adamlar öýlenjek bolanda şuňadan pören adamlar goroskopa serediýär. Plan goroskopdaky oglan bilen plan goroskopdaky ýyldaky gyz näme durmuş bolsa oňşmaýar diýe. Şoň üçin goroskopuna görä är saýlap özüne ýollaş saýlap boran näme ýa-da gelin saýlap boran, onan boran şuňalykka ananşyz adamlar bar. Yankı diye dostlarımı diye goroskopa görä saýlaýardym bir döwür inanyp diye, kiçikam ýaş kam diye, 18, 19, 20 ýaşlaryna kam diye. Görýärdim goroskop oňşan diýdikleriniň hemmesinden oňşamakdym diye. Soň bu zatlara inanmakly taşlap diye, adaty ýagdaýda diye başgalar bilen dostluk gurup başladym diye, hemme zat oruna bolup dur diye. Şondan soň bilip galdym diye bu ýalanlygyny diye. Asıl hilegarlyk hem şul musulman dogonlar
edilen asıl hilegarlık. Barnuma efekt barnuma dip bardat ba efekt barnuma psikologiyada efekt barnuma Türkmençe barnuma täsiri diýmeli bolýar. Barnuma täsiri. Efekt barnuma näme? Efekt barnumany düşündirmek üçin gysgaça size misal bereýin. Geçirilen testden misal bereýin. Özüňiz hem internetde kan maglumat bar, bu barada özüňiz gözläp tapyp bilersiňiz. Efekt barnuma şol köpü gyzyklandyrýan umum rahatlatlar aýdýarlar. Köp kişini gyzyklandyrýan umum rahatlatlar aýdýarlar. Ve senin beynin näme diye şahidilen umum zatlar eşlerine o şol men ne diye maňa gerek zat diye misal üçin. Sana näme diye goroskop senne şeýle bir güýçli ukyplar bar diye emma sen ne şol ukyplar diye gorkozmagy gorkyan diye. Senem diýen hawa diye sen beynin dogry diye men şol ukyplar bar men içimde köp edesim gelýän zatlar bar onu şol näme etmäge gorkyan ya çekinýän zatlarym bar diye. Şuňa meňde umum rahatlatlar aýdýarlar. Ya bolmasa näme diye sen başına şu köpte erbet zat gelip biler diye. Ol diýmände insanyň başyna günne gowdat diye erbet zat gelip dur. Goroskop diýmände insanlar ya günne ýa-da aýda başyna ya gowdatlar gelýär ya erbet zatlar gelýär. Ona näme diye sen şu gün ya şu köpte başyna erbet zat gelmek mümkin diye. Ondan şoňa gören adam ýolla ýörap barýar, bu duraýsa da ha diye şu diýler erbetlik gelýär diye men bu duradym diýip näme şey diýip ölçenip bar. Efekt barnuma şol ýanky musulman doganlar köpü gyzyklanýan umum rahatlatlar aýdýarlar. Misal üçin test şeýle bir test geçirilýär. 5 kişini çagyrýarlar. 5 kişinin öňüne kagaz goýýarlar. Kagazda da diýen näme ýylyňyzy ýazyň, adyňyzy ýazyň, bilýän bolsaňyz doglan sagadyňyzy ýazyň diýe. O kagazyň hem arka tarapynda şeýle eliňizi goýuňdy diýe eliňiziň daşyny galamlan çyzyň diýe, ýani eliňiziň şekli kagazda kalsın diye. Soňam diýene öňünde de bir adam goýarlar, şol adam goýa ekstrasens ýa-da misal üçin şoňa şulardan habar, hal ýagdaýyndan habar berjek kişi. Şol ýa 5 tane kagazda adyňyzy, ýylyňyzy, eliňiziň ýyzyny çyzyňyzdan soň da öňüňizde kagazdan bukça bar diýe, şoň içine salyň diýe. Bukçalaryň üstünde 1 2 3 4 5lik ýazylgy dur. Ol bular barada aýtmaly ýazmaly adam kimin haýsy bukça kagazyny goýandygyny habary ýok. Uzakda dur. Şeýle per kim ýylyny ýazýar. Doglan wagtyny ýazýar. Kagazyň arkasynda eliniň şeýle elini goýup daşyny çygyp näme ýazýar, kagaz bukça goýýar. Ýanky adam gelýär. Ýanky 5 tane kagaz bukçany alýar, konwerdi. Siz ýa oturuň diýär şu taýda 1 sagat garaşyň, 1 sagatdan soň men size diýär getirip berjek we siz barada diýär şu taýda ýazylgy bolar diýär. Näme isleýäňiz, siziň maksadyňyz näme, size nämeler garaşýar? Şey dip diýär, näme siz barada getirip berjek diýär. 1 sagada ýakyn wagtdan soň ýanky adam gelýär, 1 2 4 5 diýip her kimiň näme sanyna görä kagaz bukçalary paýlap berýärdi, näme kagazlaryňyzy çykaryň okaň diýär. Ýanky adamlar kagaz çykarýarlar, okaýarlar. Ondan soraýarlar, hawa gabat gelmi? Bular şahatlanyşyp, begenşip, elbetde bular näme edilýän testin doğrulugyny näme üstündeginden habary ýok. Bular näme diýip aýdylýar size diýene bir adamyň ýanyndaky diýär, şol adam sizden habar berýär diýär. Siziň geljeňizden gowurýan isleýän zatlaryňyzdan diýip aýdýarlar. Testden habarlary ýok bulan. Okuýarlar bir ondan soň diýär duýgularyňyzy paýlaşyň diýär. Näme hilek gördüňiz diýär, bilipdirmi? Bir diýär hawa %50 bilipdir diýär. Tüs meni aýdyp berýär. Men barada aýdyp berýär diýär. Yine bir diýär %90 bilipdir diýär. Yine bir diýär %99 bilipdir. Hatta bu adam mendenem gowy bilýän eken diýär. Şeýle dip şartlanyşyp duýgularyny beýan edip elbetde bu videosy amma ýanky diýişim diýerler görüp bilersiňiz. Onda ýankylara diýerler boldy diýär kagazlaryňyzy täzen diýär öz araňyzda bulaşdyryň diýär. Alyň 5 kişiň kagaz bulaşdyryň. Her kim diýär başgasynyň kagazyny alsyn diýär. 5 tane kagaz alýarlar, bulaşdyrýarlar. Täzen okan diýär ýazylgy zatlar diýär. Okuýarlar, o şo bir zatlar ýazykdyr. Şo bir zatlar ýazykdyr. Bular gençirgenýärler. Her kim öz kagazy gelen roýdup pikir edýärler. Bolýar diýär. Ýene bir gezek bulaşdyryň kagazlar ýene paýlaşyň täzlenýär. Ýene bir gezek bulaşdyrýarlar, täzen ýene paýlaşýarlar. Ýene şo bir zatlar ýazykdyr. Her kim bir-birine telip gülüp başlaýar. Asliýetinde 5 kagazda da şo bir zat ýazykdyr. Hemmesinde de şo bir zat. Setir nokat hemme şo bir zat ýazykdyr. Emma her kim öz üçin näme diýär, şol maňa degişildi eken bir diýär %50 dogry çykdy diýär, bir diýär %80 diýär, bir %99 diýär, näme hemmesi ynanyp geň görüp dogry çynna çynnyp näme şey dip şatlanyp bille diýip näme haýran galyp durdular. Emma ýanky
Kağıtlardan çıkandan soň nähilek bollaýdy diýip näde bilýärdi. Ondan soň aýdýarlar bular test geçirildi ýa-ni şol näme effekt barnuma täsiri diýilen zat diýe. Siz näme goroskoplar, ekstrasensler, palçylar köplen şu hilegarlyk ullanyp näme siz allaýarlar diýip näme şulara düşündirýärler. Şu näde edilýändigini şoň aýdyp berýärler. Umumy gyzyklanlar ýani köp kişini içine alýanja näme düşündirişler berýärler. O edilýän hilegarlyklaryň biri şol musulman doganlar dogry çykýan zat ýok, otaýda hilegarlyk bar. Otaýda näme hilegarlyk bar. Ve hususan mysal üçin bundan başga da hilegarlyk ýany bilen palçylar we ýanky alaqqa bilgişler ýa başga şoňa meňde şu zatlaryň gyzyklanýanlar jadugoýlugy ulanýarlar, jynlar ulanýarlar, yalan hileli şoňa meňde zatlar ulanýarlar. Hawa. Öňünden 3-4 sanakka yalançylar bolýar, şular näme mahabatlanýar bilýärmiş, dogry çykýarmış diýip, ýa bolmasa sen ýeke-ýeke bir garanky otogda oturdup, şeýdip näme öňünde ýer şahar goýup şeýle bir sen näme şol daşta urakdaky öýün gurnalyşy bilen özüni alyp barşy bilen öňünden mahabatlanýar, şol bilen şeýdip näme ananýarlar sen dogrydan sen çyn çykýan kadiýan. Palçylar we ekstrasensler. O goroskopda da ýanky alaqqa hilegarlyklar ulanylýar. O şu zatlardan burandan agla we bölegi aýallar, goroskop goşma meňde satlara, palçylara, bilgiçlere ilanýandan agla we bölegi aýallar. Bu bir. 2. Sada adamlar, ananjan adamlar. Bu näme iň möhüm ýerem İslam aqidasyny bilmeýän adamlar. İslam aqidasyny bilmeýän adamlar. Bilmeýänlikler üçin hem insan bir zady ananasy gelýär. Inanmaly dogry zadyny bilmeýänlik üçin hem şoňa meňde satlara ananyp ýör. Şoňa meňde satlara ananyp ýör. Asliyetinden musulman doganlar şol aýdylanlardan hem görüp oturşyňyz ýalakka astrologiýa diýilen zat asliyetinde sada ady ýyldız palçylygy. Biri kofiýa serdi palatýa, biri adamlar Allah Kur'ana serdi palatýan, biri elin aýasyna serdi palatýan, biri kartlanýa. Bular hem ýyldızda seredip näme geljekden habar berýärler. Sen şeýle bolar, sen şunu gowwarýan, sen şeýitmeli, sen bu ýyldızda bilen durmuş gurmaly öýlenjek bolsaň, bu ýyldızda bilen bu ýyldızda doglan gyýylan öýlen bolmasa oňuşmarsyň. Ýa bolmasa sen hastalanmaň mümkin, sen karýeraňda, işiňde şeýle zatlar bolmaň mümkin. O şoňa meňde zatlar bilen näme geljekden habar berýärler. O näme bu ady ýyldız palçylygy. Goroskop palçylykdan ibarat musulman doganlar. Ve adam oýlanyp görse, dünýäde näçe milliard adam ýaşaýar. Mysal üçin bulara göre 10 sanakka näme ýanky zodiaga göre 10 sanakka goroskoppa öküz goşlar şeýle bolar diýär. Goş diýilýän ýyldızda näçe müňlerçe, ýüz müňlerçe adam dogulupdyr. Bular diýmekler näwre şolaňam mesin goroskop bir gylyk häsiýeti bir, etmeli işler bir. Adam bir akylyny ullanyp görse-de buň bir tersligi, ýalňyşdygy näme ýüze çykjak. Emma ýanky alaqqa sada ananjan aqidasy bozuk adamlar ýa İslam aqidasyny bilmeýän adamlar, näme ananjany bilmeýän ýören adamlar şu zatlara näme dogrydan çynmy diýip inanyp özüni aldy. Indi musulmanlar geleliň esasy mesele. Dinimiz näme diýär? Dinimiz aýlar, ýyldızlar barada. Hawa. Näme diýär? Gaýpdan geljekden habar bermek barada dinimiz näme diýär? Peýgamberimiz näme diýipdir? Hawa bul edilýän zatlar Peýgamberimiz döwründe bar ekenmi? Şu arada din näme diýär? Gelin inşallah bulara seredip görelim. Birinji bilmeli zadymyz musulman doganlar ay, gün, ýyldızlar, dağlar, derýalar, gije, gündüz şu zatlaryň hemmesini Allah Teala insan üçin, insanlar ýaşasyn, peýdalansyn biz üçin ýaradypdyr. O şu zatlaryň her biri Allah Teala'nın barlygyny we tawhidini, ýani birligini subut edýän we görkezýän alamatlar. Aslında bir kudret diýsegem bolýar. Allah Teala'nın barlygyny we tawhidini birligini görkezýän alamatlar, işaretler, subutnamalar. Çünkü bir ýerde bir zat bar bolsa, şol bar zat şonu getiren we şonu bar edene işaret edýär. Şonuň üçin musulmanlar biz bu zatlara seredip, biz musulman hökümini aýa, ýyldyza, güne seredip ilki bilen näme etmeli biz? Ibret almaly. Allah Teala hem Kur'an-ı Kerimde misal üçin Enbiya surasynyň 30-njy aýatyny näme diýär?
Huvellezî halaqal leyla ven nahara ve'ş-şemse vel kamer kullun fi feleki yesbahun. Ol Allah giyjani, günnüzi, güneşi ve ayı yarattı. Olorun her biri diye felekte, asmanda yüzyalar diye, aylanyalar diye. Allah Teala haber veriyor şu zatlardan. Ve yine diye Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Nuh suresi, Kur'an-ı Kerim'in 71. suresi 15. 16. ayetinde Elem terav keyfe halakallahu seb'a semavatin tibaqa ve cealel kamera fihinne nuran ve ceale'ş-şemse siraca. Allah Teala diye Allah Teala'nın 7 göğü nahil kat edip yaradanını görmediniz mi diye. Allah Teala haber veriyor şu görüyen asmanımız 7 kat. Aslında bizim görüyen şu zatlarımız, yıldızlarımız, ayımız, güneşimiz ve bizim gözümüzün görmeyen başka zatlar intakşulan hemmesi 1 kat asman. Bu neyme 7 kat asman da. Kur'an bize şunu haber veriyor. Ve Allah Teala diye ve cealel kamera fihinne nuran ve ceale'ş-şemse siraca. Ol Allah ayı asmanına nur edip koydu. Günü olsa diye çıra yaktılık edip koydu diye. Ey bennem diye Ferhat diye şu gece görüyen ayın bara diye senin için nur edip koydum diye. Gece ovadan parlap dur. Ya olmasa günü diye neyim şu size çıra edip koydum diye. Haç bir oyun çırası olmasa tümlük kol ya da öyle yaktılık var ya. Şu güneşem Allah Teala dünya için çıra edip koyuptur. Ferhat'ın diye siz için neyim şunu ben yarattım diye Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Ve yine diye Allah Teala Ali-İmran suresi 3. sure Kur'an-ı Kerim'de 190. ayetinde İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyât li ulil elbâb diye. Şüphesiz asmanların ve yerin yaratılışında gece ve gündüzün çalışıp durmağına akıllı adamlar için ibret vardır diye. Refer ediyen şu ay, yıldızlar, güneş, bulutlar, dağlar, gece gündüz, bir gece oluyorsan gündüz oluyor. O şey deyip neyme kaytalam dur, pasılların gelip durmaklarına yağıyan karda, o yağıyan yağışta, deryalarda şulan hemmesinde insanlar için neyme ba? İbret başlarının her biri Allah Teala'nın ayeti diye Allah Teala. Her biri Allah Teala'nın ayeti diye neyme? Le ayet, ayetler, alametler, işaretler, subutnamalar. Kimler için? Akıllı adamlar için, akıllı ullanayan adamlar için. Nemen alameti? Allah Teala'nın barlığını ve birliğini görkeyen subutnama şular. Şu bir küçükene kalem da şunu getirip bir üstak koymasa özü gelmeye. Şunun alakka ulu, esse ulu bolan yıldızlar, aylar, alem cahan özünden gelmedi. Bunu bir getiren ba, bunu bir bareden ba, yoktan bareden ba şuları. Yaradan ba. Şuların hemmesi alamet. Neme alamet? Özünü yaradana alamet. Özünü yaradanı görkeyen işaret. Kimler için? Akılını ullanayan, akıllı adamlar için. Akılını ullanayanlar için, akılını ullanmayanlar hayvanlardan beter yağdaya düşüyor. Demek Müslümanlar, şu zatlar biz için nemeken ay, gün, yıldızlar, dağlar, deryalar, gece, ahlisi Allah Teala'nın barlığını ve tevhidini, birliğini görkeyen alametler, işaretler biz için ibret şu zatlar. Birinci bilmeli dadımız şu. İkinci bilmeli mesela Müslüman doğanlar yankı goroskoptan haber berýänler näme diýýär? Gelecekden haber berýär. Sen plany bilen öýlenseň bolar, plan bilen bolmaz. Şu wagt sen üçin şowlu bolar, şu wagt senin üçin näme şowsuz bolar. Şu wagt bir iş etseň işiň ugruna gidýär, bolmasa tersine gidýär. Ya bolmasa bu ýyl doňuz ýyly, bu ýyl plan bolýar, bu ýyl it ýyly bolan, bu plan bolýar diýip näme? Gelecekden haber berýärler. Gelecekten haber berýärler. Gelecek Müslüman doğanlar Allah'dan gayri hiç kim bilmeýär Kur'an'a göre. Kur'an'a Allah Teala haber berýär. Geleceği, gaybi, nämelerin boljakdygyny ýyl hasylly boljakmy, hasylsyz boljakmy? Kimden öýlenende näme bolýar, näme bolmaýar? Ýylyň soňuna sen saglyň gowy bolýarmy, erbet bolýarmy, haýsy renk saňa geýsen gowy bolýar, haýsy renk geýmesen gowy bolýar? Bu zatlar gaybi zatlar, bunu Allah'dan gayri hiç kim bunu bilmeýär. Hiç kim bilmeýär bunu. Ama yankı goroskopu anlayanlar haberi yok. İnanıp Müslüman sana gelecekten haber berýär. Şuň sen başyna diye işinde bir zat gelipler. Şuň sen işinde diye plany bilen iş ýarlaryndan biri bilen näme
sevişmek mümkin. Oňarsaňyz plan jugun niýe plan garaskopda doglanlar diye öýünden çykmasyn diye. Ya olmasa plan gün size diye gowy iş teklip edilmegi mümkin diye. Ýa-ma geljekden gaýypdan haber berýär sana. Kur'an ters şul. Kur'an näme diye? Allah Taala Kur'an Kerimde näme diye? Müslüman doganlar. Neml suresi 65-nji aýatynda "Kul la ya'lemu men fis semawati vel ardil gayba illa Allah." Aýt diye. Asmanlardakylaryň we ýerdekilerin hiç bir gaýby bilmezler diye. Gaýby diňe Allah biler diye. Oýlanmalar biz şol aýaty okamyzdy. Emma biz musulman jahil bolup duruz. Hususan biz türkmenler dinimizden şeýle bir uzak düşüp duruz. Biz Kur'an okamyz, biz garaskop okamyz goýarýas. Günni açyp bir sahypa Kur'an okasaň, sen dinine, dünýäňe we näme ahiretiňe peýda boljak. Emma ýok, biz oňa ýalçanýas, şeýtan bizi ondan uzaklaşdyrýar. Näme diýär? Käbir garaskopuna näsen, bunna garaskop okap, öýden çykmakan garaskop okap çykdy. Emma näme Kur'an okudyň ok. Çünkü Kur'an okusa göz açyljak. Dinine düşünýär, dünýäsine düşünýär, ahiretine düşünýär. Batıl zaten anlamak için näme şeytan şuňa meňde satlar insanlara waswasa berip näme şu ýola gurupdurýar. Ya da ýene Allah Taala diýär Hud suresi 123-nji aýatynda. "Welillahi gaybus semawati vel ard." Göklerin, asmanlaryň we ýeriň gaýbyny bilmek diýdiňi Allah'a mahsusdur diýär. Kur'an niýe gaýby bilmek, geljegi bilmek diňi Allah'a mahsus. Allah'dan gaýry hiç kim bilmeýär. Peýgamber bilmeýär, perişteler bilmeýär. Garaskopda nereden bilmeli? Plan palçı nereden bilmeli? Peygamber diye Kur'an'da ayet Allah Teala la a'lemul gaybe diye men gaýby bilmeýärim diýip aýtdy. Men gaýby bilmeýärim diýip aýtdy. Bu ýene Allah Teala Kur'an-ı Kerimde En'am suresinin 59-njy aýatynda ve indehu mafatihul gaybi la ya'lemuha illa huwa. Gaýbyň açary Allah'ın ýanyndadyr diye. Gaýby ondan başga, Allah'tan başga hiç kim bilmeýär diye. Kur'an näme diye? Biz näme anlaýarys. Biziň içimizde şu mal näme? En gowy pul gazanýanlar palçylar bolupdyr. Hatta bir ýurtlaryň birine hasap edýär, bir palçyň girdejisini gyzyklanyp hasaplaýarlar. Bir doktoryň gazanýanyndan 4-5 hesse köp gazanýar. Näme üçin? İnsanlaryň akmaklygy üçin, insanlaryň İslam akidesini bilmeýänligi üçin. Sada, inanjyň, şoňa beňdeş näme dinden, imandan bir habar insanlar bolanlygy üçin şoň alakka şeytanyň adamlary şeydip näme? Şol adamlaryň usulan pul gazanýarlar. Kur'any okasak, Kur'an bizim gözümüzde açyk, emma biz gözümüzü açyp Kur'an okasymyz gelenok. Biz şankalaka batıl zada inanmamyz goýarýas. Kur'an diýýär, Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmeýär. Göklerde we ýerde diýär. Gaýby diňe Allah biler. Gaýbyň açary bir Allah'dadyr diýär. Sen gidip garaskopdan geljegi näme gowy bolup näme bolmajagyny, näme gowy bolup näme gowy bolmajagyny näme garaskopa inanyp ber. O da näme niýe bir küfür we şirk bolan zatlarla baglanyşyply şolardan gelip çykan zat. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn Mace'de geçen hadisinde näme diýär? Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet edýär. Gorbak peýgamber näme diýär? Ýeke şu garaskopa inanyp beran adamlarymyz we biziň içimizde türkmenlerimiz sorasaň anan ýaz köpsi näme diýär? Peýgambere iman etdim, Kur'ana iman etdim, Allah'a iman etdim diýär. Ya şu palça gidip palçydan palça, bilgiçden bilgiçe inanyp beran käbir kişiler var. Şolara gidip sorasaň, Kur'anyňdan ýa-ma, Allah'dan ýa-ma, peýgamberden ýa-ma biziň hawa diýär. Peýgamber jan niýe? Gorbak peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ýöne bilýän inannym gowy diýip söýýän jan ýerinden bolan ogul ýoluna eýermeseň öz ýanyndan gowuny hoşlap ondan soň palçydan palça inanyp berseň, aglap berseň, garaskop inanyp berseň ol bolmaýar musulman doganlar. Görnüp peýgamberimiz näme diýär hadisde? Diýär Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet edýär. Men ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bir palça gitse ve diýen zatlaryny tasdiq etse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uğradylany inkar etdigi bolar diýär Peýgamberimiz. Sen gidip bir palça gitseň, ýa-da bir bilgiçe gitseň, ýa şoňa meňdeş islerini geljekden habar berýän kişi gitseň, ýa-da garaskopa inanyp şu geljekden habar berýänini inanyp dogry çykýar, gawat gelýär diýip tasdiq etseň, Peýgamberimiz näme diýär?
şol adam maňa uğradylana, maňa gelen islamy, Qur'any inkar eden adamdyr diýe. Näme üçin? Ana Qur'anda ýan ayetler okudyk. Allah Taala de gaýby Allahdan başga hiç kim bilmeýär diýe. Senem ýok diýen, ol plan owada plan daýza bar diýen, şoň diýen zatlar çykýa gabat gelýär diýen. O plan daýza bar. Millet bar ýa hemme kişinki dogry çykýa diýip özüňi başgalaryny da näme oň ýoluna çagyrýar. Sen Allah beý diýe, senem ýok o plan daýza bilýär diýen. Allah diýe geljek gaýby hiç kim bilmeýär diýe Qur'anka ýok sene goroskop çykýar diýen, goroskop okudum gabat geldi diýen. Hawaryň ýok hilegarlyk bilen sen Allah berler düzege düşüripdirler. İslamdan, akideden jyda düşüpsiň. Öz ýanyndan şey dip görsiň. Kim şey dip inanyp şolar dogry diýär diýse, şolar tasdiq etse, şol adam kafir bolýar. Çünki Allah'ın ayetini inkar etdiň bolýar. Kafir diýmem ki ben bilmeýärdim, habarim ýok, bilmeleken ýeňizde. Şu gereksiz hemme zat gyzyklanýaňyz, hemme zat okuýaňyz, hemme zat barlaýaňyz, palçydan palça aglaýançaň eliňe alyp Qur'an okumalaken. Sahypa goýman gazetleň soňunda goroskoplar okuýançaň alyp Qur'an okumalaken. Bir dürüst, dogry, molla ahun adamyň wagtyny dinlemeleken. Men bilmeýär, ýok bilmeýärdiň, ýok. Bilmeýän bolsaň bilmeýärdiň, kafir bolýan, tapawdy ýok. Bilmeseň bilme. Bilmelekeniň, haýsy syrda ýaşaýan. 21-nji asar ilim, bilim, internetde ýazsaň hemme zat garşyňa çykyp durjaň edip dünýäň ol ucundaky alimlerden sorap gyzyklanyp bolýar. Uguruna alınılmaya sorulmasa men bilmeýärdim. Kim şu zatlara inansa, o şolar tasdik etse, dogry diýär, habar berýär, gaýpdan bilýär diýse, şol adam kafir bolýar. Palçylary, goroskoplary geljekden berýän, aty näme bolsa bolsun, şolar tasdik eden adam kafir bolýar. Namaz okusada, haja gitsede, qurbanlyk kessede, kafir bolýar, eden amaly puja gidýär. Çünki Allah'ın ýanky ayetlerini inkar eden adam bolýar şol adam. Ve kim kim gelecekten haber berýän, men palatýan, men şoňa alaqqa habarim ma, olwa bulwa diýip şey diýip gelecekten haber berse, gaýby bilýändigini aýtsa, şol kişi hem näme kafir bolýar. Kafir kişiler näme palçylar, hilegar, şeytanyň adamy. Näme diýe halka allap, halkyň din baradaky sowatsyzlygyny peýdalanıp näme diýe Qur'ana seredip palatýan diýe. O kavro jahil saada Türkmenim ha diye Qur'an'a da afered diyen bolsana bilyen bolmalılar diye. Qur'an sana lanet okuya, Qur'an sana kafir diye. Qur'an Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmeýär. Bu palçy Qur'any ullanıp bar öz bahwidi üçin. Şonuň üçin musulmanlar kim gaýby geljek bilýän diýip aýtsa şol kafir bolýar. Şunu gidip tasdik eden adam hem kafir bolýar. Şu ýylla bir gede haja gidýänem bolsa, bir goýuna gurbanlykda 500 goýun soýýanem bolsa, ağız bekleýänem bolsa, namazym kılýan bolsa, şol adam şu zatlara inansa, ýa-da geljekden haber beren şol adam imany puja çykýar. Qur'anyň inkar eden adam şol. Bunu bilenimizden soň musulman doganlar bilmeli 3-nji meselemiz. 3-nji meselemiz. Alem jahanyň eýesi bolan Allah Taala şu zatları yaradan, yani sana alem jahany, güni, aý, yeri, dagy, daşy, deryany şu zatları yaradan Allah Taala. Ähli zat yaradan Allah Taala. Ve ähli zatyň eýesi we dolanýyp duran Allah Taala. We biz hem Allah Taala yaradan benneleri, Allah Taalaň mahluky. Bizim hem eýämiz Allah Taala. Bizim sina üçin yaradyllyk Allah Taalaga yeketek özüne şirk getirmän, şerik goşman, ibadet etmek üçin yaradyllyk. Ve bizim Allah'ın yerine, Allah'ın biz üçün yaradan yerine yaşapıyoruz. Ve biz Allah'ın deyişi alaqqa yaşamalı. Allah'ın buyuruşu alaqqa yaşamalı. Allah'ın dinine göre yaşamalı. Ine şul Allah Teala alem jahanyň eýesi, şul ulluqan, dünyada bir ulluqan öy, insanlar üçün öy edip berilipdir. Şul alem jahanyň eýesi bolan Allah Teala Kur'an-ı Kerimde yıldızların yaradılışının 3 sebäbiniň badygyny aýdýar. 3 sebäbiniň badygyny habar berýär Qur'an-ı Kerimde. Hem bayanki goroskopçular näme diýär? Ýok, yıldızlaryň diýär insanlara we dünýädäki wakalar täsiri bar diýär. Sen doglup oturýan plan yıldız plan ýerde bolsa sana täsiri bar diýip inanýar. Qur'an näme diýär? Qur'an yıldızlaryň yaradylışynyň 3 sebäbiniň badygyny bize habar berýär musulman doganlar. Şolaryň birinjisi
yıldızların yaradılmağının birinci sebebi yıldızlar yolçular üçün yol görkezýän alamat we işaretler. Öňkü döwürde oşu döwürde hem çölläki adamlar, deňizdäki adamlar, kerwenne gidip barýan adamlar yıldızlar seredip näme bilýän ekenler? Demir gazygy, gün ortany, gün nogary, gün batar şeýip tarap belli diýen ekenler. Hatta şuň kunna hem bize näme biz aýyň doğuşuna we batyşyna göre näme aýymyzy belli diýär. Mesela Ramazan aýy doğdu, Şewwal aýy doğdu, plan aýy başlady, plan aýy goturdy, näme aýy seredip näme hereket edýär. Diýmek şul yıldızlar biz üçün näme bir işaret we alamat we bize näme ýol görkeziji alamatlar eken. Şuň kunna hem näme çölläki çopanlar zatlar şu yıldızlara seredip näme ýoluny tapýarlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diye Nahl suresi 16. ayetinde ve alamat ve bin necmi hum yehtedun diye alamatlar koydu diye Allah Teala. Yıldızlar bilen olar yolçular yol taparlar diye. Yıldızlar bilen olar yolçular yol taparlar diye. Yine de En'am suresi Kur'an-ı Kerim'in 6. suresi 97. ayetinde Allah Teala näme diye huvellezî ceale lekumun nucûme litehtedû biha fi zulumatil berri vel bahr. Allah yerin ve denizin tümlüklerinde size yol görkezmek üçün yıldızları yarattı diye. Demek ne bakın bize yol görkezyen alamatlar ve işaretler yıldızlar. Alamatlar ve işaretler. Yıldızların yaratılmaklığının ikinci sebebi Müslüman doğanlar yıldızlar asmanın bezegi. Allah Teala Mülk suresinde Tebarek suresi diye Türkmenlerde Tebarek diye. Mülk suresi Kur'an-ı Kerim'in 67. suresi 5. ayetine näme diye? "Ve laqad zeyyenna es-semâ'ad dunya bimasabih" diye. Allah dünya asmanını näme diye Allah Teala dünya asmanını çıralar bilen beredik dip aydiye. Dünya asmanını çıralar bilen beredik. Demek näme eken şul asmanın beregi yıldızlar eken. İkinci sebebi. Hasam tomus wagtlarynda daşarda ýatýanlar bilýänler ýokaryk serediýän bolýan yıldızlar näme goýa bir türkmen diýär de patrak ýalak diýär yıldızlar diýär. Ýalpyllap, lowurdap, ýanyp dur. Biri-biriniň awdan seretdiňçe seredesin gelýär. Biri süýnüp dur. Ýa şoňa meňdeş näme biri batýar, biri dogýar, näme asmanda lowurdap çıralar ýanyp dur. Owdan gözüňizde turun şu yıldızlar bolman tüm garanky bolup tursa nähilek bolardy. Yanıp duran gowmy lowurdap duran tüm garanky bolup duran gowmy yanıp duran gowy lowurdap duran gowy şeýdi owdan bolup asmana bezek bolup dur. Allah Teala hem şonu diýär Kur'an-ı Kerim'de. "Ve laqad zeyyenna es-semâ'ad dunya bimasabih." Dünya asmanyny çıralar bilen bezedik diye. İkinci sebäbim şul eken. Üçüncü sebäbi näme musulmanlar yıldızlardan çıkan alawly oklar we şeytanlar daşlamak üçün. Şolar daşlamak üçün. Allah Teala ýanky aýatyň dowamynda diýär, Mülk suresi 67. sure 5. ayeti ýanky okan aýatyň dowamy, "Ve laqad zeyyenna es-semâ'ad dunya bimasabih we ce'alnâhâ rujuman liş-şeyatin." Ve olar diýär şeytanlara zyňylýan daşlar etdik diýip aýdy Allah Teala. Näme üçin? Çünkü şeytanlar, jinler, melekleriň öz arasynda, perişteleriň öz arasynda bolýan gurrunlary dinläp, şolar näme gep dinleyen ekenler. Şonda näme melekler hem şolar dinlemez ýalakka şo ýanky yıldızdan çıkan alawly otlar bilen şolar daşlayan ekenler. Allah Teala hem şonu bize näme haber berýär. Ve sahaba Katada radıyallahu anh Buhari'de geçýär şu sözi. Näme diýär? Sahaba Katada radıyallahu anh Allah ondan razı bolsun Peygamberimiň sahabasy diýär: "Halakallahu hâzihi'n nucûm li selâsiye." Allah Teala bu yıldızlar diye 3 zat üçün yarattı diye. Cealaha zineten lis-semâ. Göklere bezek. Ve rucumen liş-şeyatin ve rucumen liş-şeyatin. Şeytanları daşlamak için daş ve alamat yuhteda biha. Ve näme yol görkezýän, yol tapylýan alamatlar edip koydu diye. Ve näme kel musulmanda onlar Kur'ana göre yıldızların, asmandaky cisimlerin yaradylışynyň 3 sebebi şol eken. Yok adamlara, mahlukata täsiri bolsa, başga zat bolsa, Kur'an'da Allah Teala haber berdi, Peygamberimiz haber berdi.
Emma beyle bir zat yok. Hatta şu goroskop diýilen ananca Yahudiler hem karşı çıkya, Hristiyanlar hem karşı çıkya. Yahudi inancı ve Hristiyan inancından gurruna diyen özüne Yahudiya Hristiyan deyip boranlardan değil. Şolar hem kabul etmeye, şul batıl, şul yanlış der. Hatta şolar hem öz dinleri batıl hem bolsa, yanlış hem bolsa ellerine kadar şolar hem neyme şunu kabul etmeyeler. Dördüncü mesele Müslüman onlar ve insankı mesele şu yıllıda seyredip palatmak, asmannaki gökteki cisimler bilen yılın gelişini, yılın hasıllılığını, insanların ölümünü, insanların doğuluşunu ve umumen şu zatların yeryüzüne tesirinin bardığını inanmak ve şoňa göre yorum etmek, şoňa göre düşündürüş bermek Peygamberimiz döwrüne we ondan öňen baraken we Peygamberimiz döwrüne hem bardy. Bu täze tapılan zatlar. Awlan şo döwrden gelip ýona wagtyň geçme adamlar owadan nap bunu goroskop diýip ýene diýip näme hasam kitap ýazyp bir bilmi taýdan asly bar ýaly diýip adamlary düşündirip näme şey diýip näme asly şo döwürlerde de bar eken. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçen hadisinde İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada şöyle dedi. Men iqtabasa ilmen minen nucum faqad iqtabasa şu'beten mine's-sihr zada ma zat. Dedi Peygamberimiz kim yıldızlardan bir ilim öwrense, bir maglumat gözlese, şol ýanky yıldızların dünyadaki wakalara ve insanlara doğuluşuna, ölümle ve şuna meňdeşat täsiriniň badygyna degişli. Ýanky günümizden dil bilen aýtsak astrologiýa, goroskopa degişli bir zatlar öwrense, yıldızlara degişli bir ilim maglumat gözlese, şolary öwrense, näme diýdi? Faqad iqtabasa şu'beten mine's-sihr. Jaduýlukdan bir bölek gözlen öwrenen kişidir diýdi. Peygamberimiz şu näme diýip atdan? Jaduýluk diýip atlanır. Diye näçe öwrenlikçe diye şonça jaduýlyk da köpellik bolar diye. Zada mazat diye. Zada mazat. Şonu öwreni berdikçe, arty berdikçe şonnak şol bardak maglumatlar jaduýlygam artar diye. Hakykatdan hem şunu konuş zatlarla meşgul bolup baran adamlara serseniz din diyanetden bağlanşyk bolmayan, hatta mukaddesaty dini diyaneti kabul etmeyen adamlar köp bölegi. Kabul edýänler hem ýalandan ýöne şu näme inançly adamlaryň inançlı adamlardan özüne müşteri alıcı tapmak için dinler sırap şey dip näme goroskopun zadını şey yıldızlardan düşünür verip şey halka Allah baran adamlar. Köpüsüň näme bir topara ýanky hilegar adamlar allaýarlar, adamlaryň psihologiýasyny ullanýarlar. Başga bir topara bolsa ya jaduýlykdan adamlar allaýarlar, ya bolmasa jinnler bağlanşyklar başlaýdyp adamy allaýarlar. Demek näme Peygamberimiz döwründe bar eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şondan hem şo döwrden aýam insanlar şu zatdan äge edipdir. Başga bir hadis Buhari we Muslim'de geçýär. Zeyd bin Halid el-Juhani'den rivayet edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burgun Hudaybiye diýilen ýerde şo taýda düşläp musulmanlar bilen sahabalara näme ertene namazyny kıldyryar amam bolup. Namazdan soň aqbala alan-nas diýär. İnsanlara ýüzüne urup oturtdy diýär. Şonu aýtdy Peygamberimiz faqal hal tadruna maza qala rabbukum bilýärsiňizmi Rabbuňyz näme diýdi diýär. Sahabalara soraýar. Qalu ana sahabalar aýtdylar diýär Allah we rasuluhu a'lam. Allah we rasulu gowul diýär. Na sahabalar edebi şul. Allah we rasulu gowul diýär. Içinde Peygamber ba näme diýär Allah we rasulu gowul diýär. Şonu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar qal Allah aýtdy diýär. أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب وأما من قال بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب ديا. الله سبحانه وتعالى آيت ديا Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benlerimden bir topary bana iman edip musulman olup mümin bolup ertirledi. Bir topar bolsa meni inkar edip kafir bolup ertirledi diye. Ertire çykdy diye. Dana çykdy diye. Allah'ın fazly we rahmeti bilen bize ýagşy ýagdy, ýagmyr ýagdy diýenler diye maňa iman edip maňa mümin bolan kişilerdir we ýyldızlary inkar eden, ýyldızlary kabul etmeýän kişilerdir diye. Emma kimde kim şu plan ýyldız sebäpli bize ýagşy ýagdy, ýagmyr ýagdy diýen bolsa diye
ana ol kişi diye yıllıza iman eden meni bolsa inkar edip kafir bolan kişidir diye. Kutsi hadis dili Allah Teala şunu aydiye. Peygamberimiz Allah şey dedi deyip Allah Teala'nın sözünü aydiye. Demek kafir adamların düşünşalakka dine yaratıcını inkar etmek kafir, dine şey deyse kafir olayamı. Yok, kafirliğin görünüşleri var. Sen Allah'dan gelen zada Allah'dan başkası bilen bağlanıştırıp koysan, ya Allah'ın eline zada Allah'dan gayrısından dilesen, dine Allah'dan karışmalıdadın, Allah'dan gayrısından karışsan, sen Allah'ın anlam diyenin, Peygamber'in anlam diyenin kabı neyme bolmaya çünkü neyme Allah'a şirk koştun öyle. Allah'dan gelen zada Allah'dan başkasına yonkayan. Yıldız sebepli bize yağmur yağdı deyse diye. Yıldız'a iman ettik, men inkar ettik olur diye. Ama kim deyse Allah'ın fazlı ve rahmeti bilen bize yaxşı yağdırdı deyse diye ondan şol adam bana iman edip şu yıldızları inkar ettidir. Yani yıldızları inkar ettir deydiğin ama yıldızlar baradaki batıl ve yanlış inancı inkar ettiğidir deyip aydiye Allah Teala. Bukhari ve Müslim'de geçiyor. Başka bir hadis Müslüman doğanlar Mughire ibn Şu'be'den rivayet ediliyor. Burun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim dünyadan gaydiye. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim dünyadan gaydiye. İbrahim'in dünyadan gaydan günü hem güneş tutuluyor. Güneş tutulma, ay tutulma hadiseler var biliyorsunuz. Şol gün güneş tutuluyor ve adamların içine şöyle bir gurrun gayraya. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim ölünü için güneş tutuldu deyip neyme gurrun gayraya. Bu gurrun Peygamberimizin kulağına değiyor. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların yanına geliyor. Namaz kılır ya ve ondan sonra insanları yüzlenip şeyle diye. İnne'ş-şemse vel-kamera ayetani min ayatillah. Güneş ve ay diye Allah Teala'nın iki tane ayetlerinden, alametlerinden, insanlar için koyan ibretlerden iki tane kıvattır diye, iki tane mahluktur. La yenkesifu li mevti ahadin ve la li hayatihi. Güneş ve ay diye tutulanlar diye bir ölenlik için ya da bir doğanlık için tutulmaya diye. فَاِذَا رَأَيْتُمُوهُمَا eğer siz şöyle ikisinin yani güneşin tutulanını görseniz ya da ayın tutulanını görseniz فَدُعُ اللّٰهَ Allah Teala'ya dua dilek edin. وَصَلُّوا حَتَّى تَنْكَشْفُوا açılyança şu güneş tutulmak ya da ay tutulmakla açılyança Allah Teala ne edin diye dilek edip namaz kılın deyip ay diye. Yani Allah Teala'nın bir yaradan ullukan alameti bir sebebe göre vakti geliyor, tutulmalı vakti geliyor, tutuluyor. Bu adamlarla dünyadaki hadiselerle ölüm yitibilen bağlanışı yok bu zatla. Hatta günümüzde kavir adamlar diyor yani bir adam ölse dünyadan bir yıldız neme düşüyormuş diye ya da yıldız suyun önüne diye ana bir adam öldü diye. Şol Mekke müşriklerinin inancı şol da orada da barken. Yıldız suyunsa ya da şuna ay gün tutulsa bir ölü bir doğdu deyip şuna mendir saatlara inanan ekenler. Şeytan boş duran yok. Şol kona haritlerini getirip insanlara satıp dur. Şol bir tuzaklı olan adamlar allap dur. O daşı yutkaya, şekil yutkaya ama şol bir tuzakları insanlar, şol bir tuzaklı şeytan allap dur. Şol konuda ödüm bir neçe kişiden eşittim. Hava diye hem şey deyip inanan eken. Bir avradıp dur. Yıldız suyunsa hem bir ölü deyip inanan eken. Yıldızın suyun meklubu tebii hadise. Tebii hadise on bir nema ölüm bitimlen bağlanışı yok. On başka sebep vardır. Allah Teala'nın haber veren sebeplerinden. Şunun için ne Müslüman da ondan şu zatlar şu da orada da barken bu konuda bunu getirip adına garaskop koyup dururlar yine bir zat koyup dururlar şey deyip nema. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste şu zatları inkar ediyor. Şimdi dersten çıkan neticeler Müslüman da onlar. Birincisi umuman gelecekten, gayipten haber veren kişilere inanmak, tapavudu yok, adı palçı olsun, bilgiç olsun, astrolog olsun, ya başka bir zat bolsun, adı neme bolsun, bir kişi gelecekten haber veren bolsa, şol kişi kafirdir. Şolun gelecekten haber verenliğini tasdik eden kişi hem kafir oluyor. Ve neme hususan astrologiya inanmak, aslında astrologiya palçılığın bir görünüşüdür ve yıldızı seyredip palatmaktır, o küfürdür ve şirktir. Şul zatlara inanan adam, palça inanan adam, garaskop inanan adam hem kafir oluyor hem müşrik kafir oluyor. Kafir olayanlar Allah'ın yankı ayetlerini inkar edenler için kafir oluyor. Müşrik kafir oluyor. Hem müşrik oluyor ne için? Allah Teala şerik koşuyor. Ne mi de Allah şerik koşuyor?
Allah Taala'nın gaybı bilmekliğine Allah Taala planini şerh ettiği bolýar. Çünkü Kur'an'da diye gaybı dine Allah bilýär diye, gaybı bilmeklik dine Allah'a mahsusdur diye. Bu da näme anan ya? Yok o plan taýda da diye palatyp geljekden habary bar diye. Onu diýmek, o Allah da gaybı bilýär, plan taýda da bilýär diýdiň bolýar, dilinle diýmeseň. O şeýle sen Allah Taala'nın gaybı bilmek ilmine getirip şonu Allah'a deň edip şerh edip goýduň bolýar. Şoň üçin şu palça, garaskopa şoňa meňdeş geljekden habar berýänlere inanan kişi kafir müşrik bolýar. Başka bir zat musulmanlar dinimiz İslam insanyň aň düşünjesine ters bolan, akidesyny we anancını, imanını bozýan we sagdyn akla ters bolan islenlik batyl anancı kabul etmeýär, reddedýär, inkar edýär. Kur'an şol inançlar bilen seweş edýär. Şol batyl inançlara garşy. Şol batyl inançlaryň biri bilen näme ýanky astrologiýa we näme goroskop. Başka bir bellemeler musulman doganlar bir adam din ilmi az bolmagy mümkin. Kur'an okudulan näler ejez qaqas öwreden näler ki biziň şunu kunna köplük Türkmanyň köp bölegi dinden uzak. Biziň bu musulmançylygyň ady we käbir däpde surmy saklanyp galypdyr. Bir näme ymtylyş we hawas we emma näme ýetirildirjek kitap ýok, wagtlar ýetmeýär we şoňa meňdeş maglumatyň kemligi we azlyk sebäpli öwretjek diýenler biziň näme eline maglumat az. Ve ağla ve bölük Türkmen dininden bir haber yaşap var. Yani bir şeyler Müslüman gezip var il uğruna. Kopyumuz la ilahe illallah Muhammed Resulullah bilmeye. Bir näçesine şayat bulduk. Kopyusu binika gezip var. Kopyusu gusulu bilmeye, tahareti bilmeye. Şonun için Müslüman doganlar dini ilmin bolmany biler. Yani bir insana Allah Taala akıl beripdir. Adam şol akylyny ullansa hem şol batyl inançlaryň tersini düşünüp bilip aňyp bilýär. Misal üçin yani kanan poranlar näme diye? Men gilim öküz, men gilim goç, yani gün nogor garaskobu diýip poranlar var. Doňuz dili, it dili, alaqaýly, maýmyn dili diýip poranlar. Şol adama gidip sen diýsen, sen it diýsen, sen maýmyn, sen ajdarha, sen doňuz diýsen, näme diýip kabul edýär? Söwünç diýip kabul edýär. Özüň peslik diýip kabul edýär. Özüň bir haýwan adyny daksan. Emma şeytan şeýle bir doza düşüp şunu öz dili bilen edýär. Men ne doňuz dili, men doňuz diýär. Yine diye men it diline diye, biz it diline doğulanlar diye. Sonra näme şoňa inanyp it diline aqy doğulanlaryň itlen bağlanşykly edilen düşünürçleri inanyp it diline doğulanlar şeýle bolýar. Towşan diline doğulanlar şeýle, maýmyn diline doğulanlar şeýle bolýar. Şey diýip ber. Bir aklyňyzy ullansaňyz näme şoň batyl we ýalňyşlyk düşünüp. Ya bolmasa şu ýyl 2019-njy ýyl şol Hristiýanyň täzeýli bilen Hytaýlan garaskop bilen birleşdirip näme doňuz diýilip. Käbirler öýünde täzeýil gijesip bellep, täzeýil belleýän bir aýry bir haramlyk, arça bezeýän aýry bir haram. Hristiýanyň bayramy üstesine de näme salat edipdirler doňuzyň şekline. Doňuz diýil buýulip. Saçagyna şonu goýýar. Tort edipdir doňuz şekline. Çagasyna oýunjak alyp berýär doňuz şekline. Öýüne arça bedan oňa üstüne doňuzyň suratyny doňuzyň jaýagyna asyp goýupdyr. Doňuz sypatly şekilli. Bir-birine internetten doňuzyň suratyny uraşyp doňuz diýilen düşümli bolsun, näme bolsun diýip. Musulmanlar, Türkmenler biz şeýle kör bollukmy, biz gün bollukmy, biz ankaw bollukmy, şeýle nadan bollukmy biz. Bir doňuz bir nejis haýwan, nejis haýwan. Kur'an-ı Kerim'de hep hadislerde hem haram edilen haýwan. Tutuşluğuna haram, hiç bir zadyn ulanyp bolmaýar. Ve hayvanların içinde de en hapîsesi ve en necisi ve en binamisi. Bir cütleşmek diyen zat yok ol hayvanla. Ve hatta şunu iyip boran orslan özüm en hapa hayvan näme diýsen swinya diye. Hatta bir hapa adam boran näme de kak swini diye. Şuna alaka bir necis hayvan bir adyna tutandy bir ýüreň bulany özünden çykan nejasaty iyip boran hayvan. Sen Muhammed ümmeti diýen özüne sallallahu aleyhi ve sellem Kur'ana iman ettim diýen, Allah'a iman ettim diýen. Berdinim turup hiç oýlanman, pikirlenmän doňuz dilini düşünmeli bolsaň, doňuz diline şeýle bolýarmyş, hasylly bolýarmyş, beýle bolýarmyş. Akylyny ýitirdiňmi musulman dogan? Galymyň ýok, aklyňa oýlanmak Allah taala beren akylyny ýitirdiňmi? Kör boldukmy biz? Şuňa alaka betbat boldymy bu halk? Hemmesi üçin diýemek, ýanlar üçin diýe. Hiç kelläňiz işlemeýär, saçaňda getip doňuzyň sypatyny daşyndan gören kafir gen görýärsiz. Näýlek musulmana diýär. Sizde diýär
Zaprishonjele haram diye doňuz diye. Näme diye doňuzyň şekilini näme dip diye doňuzyň suratyny urup bir-birine diye. Elbetde doňuzyň suraty doňuz diýmekdir ýöne şol haram edilen zat da. Şol krest takynmak haram da getirip öýüňde krest goýmagam haram. Öýüňde haram bolan zatyň şekilini goýmak, suratyny goýmagam haram. Emma bul adam musulmanlarymyzyň köp käbiri, türkmenimizin käbiri hiç akylna bulunmaýar. Bir nejis zat, ýürek bolanjy zat, erbet zat. Emma doňuz ýylyň plany bolsun, doňuz ýylyň plan düşümli bolsun, doňuz ýylyň suratyny guradyp, näme doňuz ýyly? Sen doňuz bilen näme işiň bar, goroskop bilen näme işiň bar? Sen peýgamberiň, Qur'anyň, sen şeriatyň, sen atan babaň ýoly belli. Şeriaty eýeren ata babaň ýoly belli. Emma biz näme güne düşüp dur, şeytana gulky bolup, kafirler bize gülýär. Nähilay bu adamlar diýse, musulman ýurda, musulman ýurt diýse, musulman halk diýe. Käbir görüp, bu edip görüşlerini görüp geňşirgeni. Şoň üçin musulman doganlar akylymyzy ullanalım. Ilmimiz az bolmagy mümkin, azajyk gözümüz dört açalım musulman doganlar. Ve insan aýtmaly dadym musulman doganlar biz musulmanlar, hususan türkmenler, eger bu dünýäde we ahiretde üstünlük isleýän bolsak, batyl inançlardan özümizi goramak isleýän bolsak, ýankalyk gyzyna we şoňa meňzeş erbet zatlardan, haramlyklardan bir-biriniň etini, bir-birini allap, paraxorçylykdan we şoňa meňzeş haram we erbet zatlardan islenlik görnüşi ýeke-ýeke sanap durmak gerekdir. Şularyň hemmesinden halas bolmaklyk isleýän bolsak, Türkmeniň ol asyl taryhda bize wasf edilen arny namusly, dogumul, imanly, edep hayaly, watançy türkmen bolmagyny isleýän bolsak, bu dünýäň we ahiretiň üstünligini isleýän bolsak, mumman her halkada degişli, hususan biziň türkmenimizde degişli. Biziň Qur'ana we sünnete, peýgamberimiziň şeriatyna eýermeklikden başga çäremiz ýok. Bizi şol arassalygymyza, dogurlygymyza, gowlugymyza saklajaklar diňe şeriat. Başka ýoly ýok. Dinimiz İslam'a ýapyşmaklykdan başka ýoly ýok. Endi sizleriniň akyllary getir, başgasyny getir, näçe akyl döwsünler, kelle döwsünler, şoň başga çäresi ýok. Haçanna şu türkmen Qur'ana we şeriata geler, pak Allah Ta'alaň ýedi gökden ugradan wahy eden kitabyna geler, şonda bize üstünlük bar. Ondan bärdaý biziň ýaşlarymyz beýle bolla, gyýdlarymyz beýle bolla, bundan hem erbet bolar eger şeriata gelmesek. İslenlik halkada degişli, hususan türkmenimizde degişli. Türkmen diline gurulap oturmamız şunu hususan bu türkmenimize aýdýar. Ay türkmen agzaly, yo agzaly däl, Qur'ana gelsen agzy bir boljak, Qur'ana gelmeýänlik üçin agzaly bolýar. İslenlik halkam şonuň ýalyk. Şonuň üçin musulman doganlar hakykatdan hem sözümüz çyn bolsa, hakykatdan hem halkymyzyň durus, pak, gow bolmaklygyny isleýän bolsak, peýgamberimiziň ýolyna, Qur'ana, nurana, hak we hakykat ýoly bolan İslam'a gelmeklikden başga çäremiz ýok. Ve şoňa gelmeli biz. Ve alhamdulillah gelmegem isleýäs, ymtylýas köp bölüm bizim gatty gowuşal. Şoň üçin gaýrat edelim. Kadryny bilelim dinimiziň musulman doganlar. Gowy ýapyşalyň dinimizde dogry eýrelim. Alhamdulillahi rabbil alamin.